Ine yine şol günlerin biri. İçim ölüp barýar, gezsem de diri. İki setir yazıp, dert dökjek bolsam, bir elim yazýardy, yazanok biri. İçim, bedenime sığmayan ýaly. Durman, öz içinde ılgayan ýaly. Her kimin başına gelýändir şol gün. Asuda yaşamak bolmayan ýaly. Kelläňde müň ses depişýän ýaly. Dilinde müň söz gapyşýan ýaly. Emma dertdeşere bir söz tapmarsyň. Müň söz bir diliňe ýapyşýan ýaly. Başyň alyp uzağa gitmek islersin. Gitmek yetmez, duruşuna yetmek islersin. Duran toprağında guğrap dökülüp, başka topraklarda bitmek islersin. Emma ansat derler, yöne gideymek. Her kimin merdi del, beyle edeymek. Bir ayağın yol deyip, peşap dursa da, beyleke başartmaz, ädim ädeymek. Bir gözüm gülüpdur, bir gözüm ýaşdy. Bugün her bölegim ayratyn açdy. Şu ömrümü çözüp bilmedik zatım. Yüreğim başta mı, aklım başta.